Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya Türkmenleri programmamız wagtly daşary ýurtlarda kemale gelen täze türkmen diasporasynyň wekilleriniň gazanýan döredijlik üstünlikleri barada Seýrege Mosa habar berýär. Türkmen diasporasynyň ölüm bilen puwdugyny ýeşçen agdalarynyň birisi, asy türkmen sähra türkmenlerinden bolan Abdurrahman Düýeci ýaňy ýakyn akademik ýeňişlikde möhüm bir sepki daşdy. Häzirki wagtda Türkiýanyň Trakya Uniwersitetinde işleýän Düýeci professor ilmi adyna munasip görüldi. Sunugat taryhyny öwreniş ilimläriniň doktory bolan asy türkmen sähraly alim 1993-nji ýylda Iranyň Tehran Üniversitetinde sahna sunugaty hünär ugrü boýunça bakalavr derejesini aldy. Ol 1998-nji ýylda Iranyň Tehran Azad Üniversitetinden sunugaty öwreniş hünär ugrü boýunça magistr derejesini alyp 2007-nji ýylda Türkiýanyň Istanbul Üniversitetinde PhD ýagny ilimlaryň doktor ilmi derejesini gazandy. Trakya Üniversitetinde sunugaty öwreniş ilimleri boýunça taliplere sapak berip başlan asy türkmen sähraly ilmi işgäri 2018-nji ýylda dosent ilmi adyna eýe boldy. Ýaňy ýakyny bolsa professor ilmi adyna munasip boldy. Şol bir wagtda ol Iranda ýaşaýan etnik türkmenleriň hukuklaryny goramak ugruna tagallara goşuldy. 2010-njy ýyllarda türkmen sährada Pars we türkmen dilli Sähra gazetini çap etdi. Ýatasak 5 ýyl çemmesi ozal biz Irana bu gazetiň ygtyýarnamasynyň ýatyrylmagy barada habar berip ýörüýte gepleşik taýýarlapdyk. Biz bu gepleşikde ýazyjy, ilim barlagçy professor Abdurrahman Düýeci bilen gurrundaş bolup onuň türkmen ýaşlaryna berjek maslahatlaryny, ilim bilen puwdugyny durmuşda we döredijlikde geçen ýoly aşan sepkitleri ýazan ilmi makalary barada gurrun ederiz. Abdurrahman Amin gepleşigiň başynda siziň ilim ýolunaky geçen sepkitleriniz barada gysaça maglumat berdim. Ýöne türkmen diasporasynyň wekilleri siziň gazanan üstünlikleriniz, geçen döredijlik ýoluňyz barada siziň öz agdyňyzdan käbir maglumatlary dinlemek isleýän bolup bilerler. Professorlyk ilmi adyna munasip boluňyzda nähili duýgulary başdan geçirdiňiz? Beýik taňryň ady bilen salam bolsun hormatly dinleyijiler, özüňize köp sag bolan şeýle bize wagt goýanyňyz, bize ýatlap duranyňyz üçin. Hawa her adam ýaly bir üstünlik bolsa, bir zat bolsa degenişýär men de degen, elbetde degendim. Öndi men ýaşaýyşma özüňiz bir diýip geçdiňiz, nähili aýsy ýollarda gelişýäli. Biraz ananca giretmeliýär beterdi. Men ananjyma göre her adam her işi başarsa her işi aňarsyna getirmeli. Sen aňarsyna dol görnüşine getirjek bolmaly. Sen bir öz okuýuňa seretmeli. Sen haýsy orda okuýuň bar, sunwatdamy, injinerlikdemi ýa doktor boljakmy? Ondan soň özüň keşfetmeli birinizden. Özüň keşfedenden soňra da şol işi töýmeli, söýüp bilseňem iň aňyr derejäge ýetjek bolmaly. Sebäbi özü zatda etap birinci, ikinci zatlar var. Biz hem şol ýollar geçdik, geldik, doktorluk, doçentlik, dozent diýilýär veya professorluğa geldik inni. Ýöne aňyrsyna edil şol ýaşaýyşa bakışın mesele var da, başayışa felsefesine, filosofiyasyna, senin garaýyşyň. Dünya näme üçin gelipsiň, näme üçin ýaşaýan, näme boljak bolýar? Soragyň sany hemişe özüne etmeli. Şu wagtda türkmen diasporasyndan söz etýär. Näme üçin sen diaspora bolup ýördiň şu wagt? Näme üçin her bölegi bir ýerde? Bir maksadyň bolan şol. Bir maksat üçin ýörýän. Şol maksada yetmek üçin sen talaş etmeli. Gayret etmeli, üstünlük kazanacak bolmaly. Yine biz roman ýazýas, edebiyat, kıssa, sunwat işleri bilen sen kitaban çıkarıp bilýär, kitap kän çıkarıp. Ýöne bu zamanla diňe kitap çıkarmakla bolmaýar da. Şol üniversitetlerden akademik şu diplomaň bolsa, ondan ornuňam gowy bolsa, ondan sen zaten şertda sen ekonomik meseleler bir insan ayağında durup bilmese, gowaýlap bilmese ýaşaýyn, gowy ýazyp da bilmeýär, gowy döredip de bilmeýär. Şol üçin sen näme etmeli? Hem dörejiligiňi ösdürmeli, hem de sen dörejiligiň arkasynda güýç gerek. Öz sosial işiň maşgalan ýaşaýyşyňy düzeltmeli. İkisi biri bolsa, güýçli bolsa ötüp bilýän. Şol üçin men garaýşym hemişe şeýle boldy. Ýazyjylyk sunwatda ýerini o tarapdan akademik düşün ösdürmeli. Bir de antan hemişe şunu soramaly. Men başgalardan näme kem? Men ne şolar ýaly adam. Başgalar başaran bolsa men ne başaranlar. Men hemişe şu fikirlen ýöredim. Ni şol üçin hemişe bir tapgyra gelemde, bir görsem üstünde ýene bir tapgyr barmyş. Onu tapmaga uğraşdym. Häzir şu professorluğa gelinip degenýän elbetde. Ýöne men üçin görsem bu häzir, bu da häzir bärde ýatan bir zat. Häzir ýokarlara kän çykmaly ýerime bar. Şol duýgu häzir mende bar. Elbetde her bir zady degenimiz ýerinde öz ýaşaýyşyň üçin bolsa, burada dünýäde bir maksat
maksat bile var ýasyň. Şu maksat çiğnem bolsa ösmeli, yetmeli, ýöne bir maksat çiğin. Daşa ýurda çykan bolsaň, biraz para ýagdaýyna düşen bolsaň, şol maksadyna ýetjek bolsaň güýçli bolmaly. Hem ilmi taýdan güýçli bolmaly, hem diplomaň ýokary bolmaly. Hem gazanjyň bolmaly. Öz ayağını durup kazanıp, sen kazanzın öz ayağını durandan sonra sözünü koyup bilýän. Ondan sonra sen bilimli olan yine diploman aşarak bolýar kemper etmeýärler. Diplomany kaldyrmaly bolýar. Hemmesi gerek de şol sorak bilen hemişe öňüň gowsy etjek bolmaly. Häzir şol men öz garaýşym şeýler. Indi biraz sizin ýazan ilmi işleriňiz, ilmi makalalaryňyz barada gurrun ederi. Siz entek ChatGPT ýaly emeli intellektler, Google ýaly gözleg motorlary ýokduruny ilmi makalary çap edip bakalavr, magistr we PhD derejelerini aldyňyz. Sizin doktorluk dissertasiýaňyz İran miniaturasyny söwüş tahnalary atlandyrylýar. Ýöne men biraz türkmen sungaty, türkmen medeniýeti barada ýazan ilmi işleriňizde makalalaryňyza salgylamak isleýän. Iň soňky makalalaryňyzyň birine siz türkmen medeniýetini dädem gorkutyň ornuny seljerýäňiz. Siz Gorkut ata barada belli meşhur türkmen alimy Määt Kösaýewiň tapanlatlarynyň başga nähil maglumat tapdyňyz? Men biraz şol tez gurrun, dissertasiya gurrun bolanda biraz ýöňünden başlaýyn. Bizim lisansa da şu tez yazma, dissertasiya yazma ladymyz bardy üniversitede. Şonda men türkmen folklorysyny işlepdim. Sonra aspirantura, kandidatlykda da boldy. Ben onunla ýöňete Türkmenistan tiyatrosynyň ornuny işledim. Hem türkmen kültüri. Üçüncü doktorada şol miniatür İranla Türkiýäni Osmanlyň bir hem garşylaşdyryp hem de İran miniatürde savaşı şonu aldım, doktorada aldım. Ondan sonra da şu Türkmen, özümden Türkmen bolansaň, yüregimden Türkmen bolansaň hem işe bir tarapdan özüň ösmeli, bir de halkyny tanıtmaly. Halkyny tanıtmaly, şol oçinem elimden geldigine göre şol Türkmeniň kültüri sunuňaty näme bolsa şonu öňe Farsça, sonra Türkçe elimden gelene göre yazdım. Ýani indi Gorkut ata ereýler, Gorkut ata diýäsi türkmenler. Ol gurrun ýörüte bir 2019-njy ýylda biziň bilişiňiz ýaly ondan öň Gorkut atadan 2 nuska bardy. 2 nuska bar ellerde, olam şol Almaniýada, olar ikisi de. 3-nji nuska tapylmanýardy. Yok, bilinmeýärdi. Ýöne şol 2-nji nuska seredellerini 3-nji nuskaň barlygy şoň dewammalygyny belli bolýardy. Olam baryp bizim türkmen tähriri ýyldeşimi tapdy ony. Ýani 3-nji nuskany. Gadymy kitaplaryň arasyndan şonu uly bir gurrun boldy. Hem Iranda hem Türkiýede biz ýazdyk şo barady. Men onu ýazgylan interwýu etdim, özüm tanıtdym. Nurmet Hoca bizim kümmetden şaýyň owasyndan. Ondan sonra Türkmenistanly bilim adamlary da eşdendir şonu. Şol mesele sebäp boldy Gorkut atany men ýanadan bir barla geçirip makala taýýarladym. Kän adamla ýazdy. Şol 3-nji nuska barada kitaplar çykdy. Yusuf Azmun çykardy, Türkiýeden bir alim çykardy. Şol bizim türkmenleriň arasynda bolmagy uly guwanç bize. Şuwat häzir türkologlar değişik türlü yerlerden, yurtlardan kümmede varıp şonu barlat gelýärler. Türkmen tährada 3-nji nuska. Men şu makalama sebäp bolan şo boldy aslında. Ondan başga da ýazan eserler bar elbetde. Olar barda da istesen görüp berer. Seýrek maglumatlar da, meselem şol Gorkut ata, dädem Gorkutyň täze golýanmasynyň tapylmagy, biziň dinleýijilerimiz üçin, umuman türkmen giňişi üçin täzelikli bolsa gerek. Şolary ýaly maglumatlar käbä bire de duş gelýär. Meselem köne maglumat bolup biler, ýöne men özüm ýaňy ýakyny öwrendim. Meselem diýe oguznamy biziň bilýän şol oguznamalarymyzyň bizde bilişimiz ýaly türkmenlerde oguznamaçylyk däbi bar, öňden gelýän. Şol oguznama eserleriniň hakyky nuskalarynyň biriniň Vatikanyň kitaphanlarynda saklanýanyny barada men bir käbir maglumatlara duş geldim. Umuman şu gözleg barlyk işlerini alyp barýan wagtlarymda şo geň aldyr. Diýmek şolary ýaly biziň öňden gelýän gadymy eserleriň soňky tapylýan, ýani täze açyşlary bilen biziň bilýän maglumatlarymyzyň täzelenýän halatlary bolup bilýär. Diýmek täze gol ýazmalaryň üstüniň açylmagy bilen. Abdurrahman aga, beýleki makalalaryňyzyň birine türkmen medeniýetine çadyryň ornu barada gurrun etdiňiz. Türkmenler çarwa halk bolupdyr. Çadyr olaryň durmuşyna nähili orun alypdyr. Birim çadyr barada nähili ilmi makala ýazyp bolýar. Galibertide türkmenleriň ýaşaýyş giňişi barada aýdylaryny olaryň geçmişde ýaşap geçen köşke eýwanlary, saraýlary barada hem ilmi makala ýazmak barada haçanam bolsa pikir etdiňizmi? Başda şol ben Nurmet Hoca diýipdirin, şol ýaşuly Welmet Hoca şol sözleri düzelteýin adyny. Ýani 3-nji nuskan tapan, ýani ýalňyş aýdypdyrin. Welmet Hoca. Çadyr barada gurrun etsek, indi her bir makalaň özür
Gyn gurrunma da o näçe aylar işlenilýär, ondan araşdyryp barla geçirip elde edilen bir makala suratda çıkarılýar. O zaman täze zatlar çıkarmaly, bilmeýän zatları çıkaryp bildirjek bolmalylar bilmeýänlere. Şadram bizim görüşimiz olsun bizim zady bölümde sunwat tarihi. Bir zady şeýerdemizde şol aňarsy bilen aýlap tarihi bilen aýlap getirmeli. Şadram bir görýän milattan öň 700 ýyl öňünden 700 prototürkler, häzir türkmen ady ýok wagtynda şu Tagar döwründe şol prototürklerin bir bölümi. Şonda da şu diýarlarda, aýalarda şol dağlar we ýanky suratçyklar çizimlärlerde çizgi we çekitdirler. Şonda da çadır suratlary bar. Diýmek şu döwürde de şu biziň çadyrymyzy meňze ýaşapdyrlar. Ondan sonra Hullar döwrüne görýän, Hullar döwründe şol hakallar bir ýaga gidende şu çadyry arabalar üstüne koyup şol araba bilen ekip ýer eken beýle şeýle çadyr araban süýreýän araban üstüne ýüklenýän çadyrlar bolupdyr. Bu şeýle biz dewam etýär. Ondan bu çadyryň ýene de başga görüňlerde bar. Çadyr näme üçin şu şekilde bu näme temsil etýär? Oňa özüne göre başga görüňler bar. Ondan türk inançyna göre türkmen hem şoň içine ýerýär. İslamdan öň näme şamanist inançlar bar türkmenlerde we şol döwürde hem gök taňra inanylýar. Göğün özüni taňry diýilýär. Ondan şu çadyram Türkler becerenne, ya gadim Türkmenler şu inanç bilen bejerýärler. Çadyryň ýokarky bölügini göge meňzetýär, taňra meňzetýärler şonu. Şu ýerde çadyr diýende başlan Abdurrahman çadyr bolany şu ýerde garaý barady görüň edýärse, dogry dämi? Awa şol çadyr diýende men Türkiýede ýaşaýan bir öwrenşipdirin. Agy ýasynda agy garaý diýär, ýa-da ýurtda diýilýär. Şol agy garaý öý diýilýär aslında. Oň özem näçe bölünýär da ol öý diýende agy. Agy kim üçin? Hallar üçin, ýylyň öňde barjylar üçin, ýa-da öýlenen oglanlar üçin. Oň öýden başga görüň. Ýani häzir şol gökden inmeyin, gökden. Şol ýanky agyň ýokarky bölügini göge taňra beňzedilýär. Ýanky ýokarky bilen düýbini arasyna gök bilen ýer bilen asmanyň arasyna beňzedilýär. Etegini ýere beňzedilýär. Ondan başga ýerde görýän ol felsefi inanç dünýä taňry inancyndan soňra başga bir temsillerde ortağa çykýar. Bir öýüň özüne beňzedilýär. Bir ol direkleri erkege üstündeki ol tüýnügiň teorigi bir zenana meňzedilýär. Görünken gatýan şolaň hemmesini aýtjak bolsaň öýle oturup bir saat görüň etmeli. Ýöne türkmenler hemişe de şol biziň şol agy ýa garaý, hawa ýaňy adyndan hem görüň etdi. Oňa da biraz diýinäň. Agy bolanda şol täze öýlenenler, hallar, belli adamlar. Ondan garaý da diýilýär da. Garaý ol ak geçe ak bulansan ağıyda ak geçedilýär da üstüne örtülýär. Sonra ýoşuş gün diýip ýağmur diýip zaty garalyp gitýär. Könelişi ona çol gatda garaý diýilýär. Ýa-da üstüne gara geçe batyrylýan bolsa garaý diýilýär. Ondan götdükme diýip bir kıyıska çyklarda kiçeňräjigi bar ony. Mesela aşy ýerler, ikinji goda ýaly, üçünji goda oturup ýaly şol ýaşaýan ýerlerinde. Bulan hemmesini tanap aýtjak bolsaň, oňa ýene de şol aýdyşym ýaly wagt kän gerek. Dogry, siz sözüňiziň aldyňyzda ýanky ýatdan çykarmany eger şu maglumat saklap goýsam, men şu ýerde bir goşulsam gelýär. Birje sorak bilen şol garaýda ýaşanlaryna türkmenler öňkü döwürlerde, gadim döwürlerde, iniň aýdyşyňyz ýaly ol ýam garaýyň taryhy, türki halklaryň taryhyny, ol miladydan öňkü ýylar içinli taryh çeşmelerde maglumatlary bar diýäňizde. Indi şol ýakyn taryhy gelenimizde soňky 200 ýylda, 300 ýylda da türkmenler bilşimiz ýaly görnüşine çarwa halklar bolup ýanky şol garaýda ýaşapdyrlar. Şol garaýda durmuş näme hili bolupdyr? Şol çarwa bolansoň göçüp konup gezipdirler, şoň üçin ýurtlarda ýaşapdyrlar, soň howa näme hili bolany ýanky öýlerini, ulaglary ýükläp başga ýere göçüpdirlermi? Şolar ýaly ýaşapdyrlarmy? Näme hili bolupdyr? Şol bir şol döwürleri canlandyryp bilermisiňiz siz şol ýazan ilmi makalalaryňyz, ilmi barlyk işiňiz netijesinde? Indi geçmişe seredeňne gaty giňna geçmişin görüni. İlki şuna seretmeli. Türkmenler hemme sarwa ýaşamandyr. Sarwa ýaşanlara çomur ýaşandyr. Bir ýerde konup ýaşarlar, çomur, göçüp ýaşarlar sarwa. Gepleyen Azatlyk Radiosu, hormatly dinleyijiler, bu söhbetde şuň dowamyny öňümizde köpleşigimizde dinläp bilersiňiz.